Netijeli we için käfete geçen doşun dowamyny sport ulgamyndaky özleri hyzmatdaşyň häzirki ýagdaý we unumundan beýlekde ösürmüň geljek ugurlary aranyp manfaatlaşyldy. Mehman Türkmenistanyň sportyň ähli ugurlaryny şolsana etne sportyny ösürmek uguryna ägirt uly mümkinçiliklere eýetdigini kanagatlanma bilen bellädi. Şeýle-de doşukda häzirki döwürde etne sportynyň möhüm meselleri boýunça gazaklanma bildirilýän pikiralşmalar boldy. Ma'lum şeýle sport şäherleri hususana etne sport häzirki wagtda halkymyzyň baý taryhy medeni mirasyny Cemiyette sadın durmuş ýörelgesini wagt etmege, watanmyzyň halkara giňişligindäki sport awraýny hasam ýokurlandyrmakda, halklaryň arasyndaky dostlugy pogtalandyrmakda uly ähmiýete eýdir. Şeýle çäreler halkara hyzmatdaşlyk babaty Türkmenistanyň möhüm orny eýleýändigini äşkar edýär. Şeýle-de bütün dünýä etne sport federasiýasynyň başlygy Bilal Erdogan Gahrman Arkadamyň tagalasyndan beniýat bolan täze Arkada şäherine gezilenişde boldy. Mehman Türkmenistan saparyň çäklerini guralan çäreler üçin Gahrman Arkadamda hemde Arkadagy Gahrman serdarymyza hoşçalyk bildirdi. Bilal Erdogan täze şäheriň çäkleri boýunça gezilenýär dep häzirki zaman türkmen gudratynyň aýdyň nişany öwürlen şäheriň gözel keşbini we binagarlyk aýratynlygyna ýokary baha berdi. Akyly şäher konsepsiýasy esasyna bina edilen Arkadagyň durmuş maksatly desgalary, seýilgäkleri bir betewi binagarlyk sazlaşygyny emele getirýär. Sonra mehman görügladyna Arkada şäher döwlet serkine bolup bu ýerde ahyldyky bedewleriniň öz boşlugyny synlady. Arkada şäheri dünýäniň şäher gurulşyk we inženýer teknik ösüşiniň iň täze nuskalaryny özüne jemleýär. Adyr waýaty öwürlen ahyldyky bedewleri, olaryň gözelligi we çeýeligi, atüsündäki dürli çaşyrmly hereketleri ýerine ýetirýän ýigitliň usatlygy mehmanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Mehman täze şäher bilen tanışmagy we dünýäde beýik şöhrata eýe bolan ahyldyky bedewlerini synlamagy törülen mümkinçilik üçin türkmen tarapyny tüýsürekden hoşçalyk bildirip, bu çärelere özüne ýakymly täsirler galyranyny we olaryň ýatda galja pursatlara beýsenenligini nagtady. Türkmenistanyň gazanýan üstünlikleri Arkada şäheriniň misalyna aýdyn görnýär. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýurdu ösürmek boýunça amalaşyrýan özgertmeleri, türkmen halkynyň milli lideriniň başyna başlanan işleri, üstünlikleri öpçün edýär. Täze Arkada şäheriniň binagarlyk keşbine atüsündäki oýunlara ýigitliň başarnygyna mehmanlary ýokary baha berdiler. Bu ýerde ähli ugurdaş sözümlik häzirki zaman ösün nusgasy uly gyzyklanma döretdi. Ýetilen belen sepkitler Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňden görçülükli siýasatynyň aýdyň miwesidir. Üstünlikleri hyzmatdaşyň Türkmenistany bunun gyzyklanmasyny, şol urwatda gatnaşyklaryň ösürilmeli bolan islegini artyrýar. Türkmenistanyň gurulşyk babatdaky tejribesi häzirki döwürde täze ugruň kemale gelenligine şaýatlyk edýär. Mehman täze şäheriň ajaýyplygyny şolsana beýleşde bedewlen gözelligini, ýennamlygyny synlamaga döretilen mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza çuňur hoşçalygyny beýan etdi.